Elbette, ula bir bilen utgoşukly, sazlaşykly işläp duran iki döwletli diktatora rejim hereket edip ýöne Türkmanyň bir sözü bar. Ulaşakdan keçeşek bokymany öwrenir diýen. Putin haçan şo prezident saýlanan güni ilkinji daşary ýurt saparyny ýa resmi vizitini Türkmenistana Aşgabat eden. Ine bilen taryhyny subutnamy. Lellimiň oglum ýa-ni goşadyrmak üçin saýlandım diýip orta çykan güni ertesi güni ýa-ni şol birinji ilkinji resmi saparyny olam bilen Moskwa eden. Lellimiň saýlananda muň üstüne göne gyzap baran ýene-de Putinler ýa-ni Nazarbaýew. Olam bilen taryhy fak. Ol aýdyp otursunuz da adamlary etardan oklaýarlar ýa-ni zäherläp öldürýärler. Putin gördü bu zatlaryň hemmesi o Türkmenistanyň taryhyny ýa milletini eksperiment görnüşine goýuldy ilkinji başda şu. Ýa-ni Açyrçowyň eli bilen, ýa-ni Viktor Krampyň eli bilen, Zadanyň eli buyrugy bilen garaşylar Türkmenistany ýa Türkmen halkynyň üstüne şular ýalyp eksperiment geçirdiler. Ine ilkinji etardan oklanan Niýazow rejime garşy duran Akmarat Şyryw. Onuň KGB-niň işgäligini üçünji etardan oklap betonyň üstüne olşa taýdajagyny. Ýogam şol agly birlik hereketiniň ilkinji urunjylarynyň biri. Soň şu agly birlikde gaty meşhular ýaly ýiti çykyşlar bilen goşulan üstü bilen şo rejim paşadan Bappa Göklen diýilýär. Ol men owadyşym. Munam şol berga borja batan bir magazin müdirine sen şol maşyny bilen taksan onu bir sen azatlyk goýýar ýoksa muhim zadyny konfiskasiýa edip on ýyl türme başyp berdi. Ol köşede trotuardan öýräp barýan adamy köşeden ýoldan çykyp berip maşynyny kapdyr. Olam neresi şo taýdy gökler. Garaz kän adyny alasan kän bizim bilýänimizden bilmeýän gatnaşmamyz gatka näçe adam zäherläp öldürdi. Ol ýa-ni olguny aýdyp berdim, ol işan ol ifade aýdymda özür Kuhanowyň hem gardynaşy hem ýa-ni Magarif boýunça ornmasary Bagyýew diýip. Ene şo Bagyýew näme türmäge basyp türmede de şunu zäherläp öljek diýenden 5-6 aýdan soň türmeden çykyp goýberdi. Öýüne hikayet bolandy näme. Şular ýaly adamyň sany sajagy ýok. Gatykän eksperiment geçirdi. Orsyp şol ähli derman KGB-niň, FSB-niň ullanýan zäherlerini Türkmenistanyň barlap gördüler. Adamlardan. Ine eksperiment şeýle örkeşdi bolşar. Onun için biz bir eksperimental laboratoriýa Türkmenistan. Ondan maqsad paragyň aýdyşýar. On gaç çykdy, näme çykdy, paxta ýygnaly, bizim halkymyz ködüýüm görýän daşyny nakly. Halka ýygyna hiç zat gelenmi? Büdjet barlyky madawet berýär. Hiç kim. Statistika ýok Türkmenistan. Ondan ine urdumşalyk eden etdiler. O ölelimem getirip goýan şol Kreml bilen Putin Niýazow şolar sakladylar. Bir aýagyň aňyrap basyp bolsaýarym. Hemme zady sebäp beren maňa şo wezipen berdiýenden soň ony getirip Niýazow öldürüp getirip goýýar. Indi maňa makul şaşyp başlady bol, onun meterini alasarmy goýup getirip goýýar. Näme bilen akly bir sözüň başyny satyp bilmeýän o çağa. Ine Orsiýadyň şol aýrylyp duruşy ýaly şol ýakamyz şol 140 ýyl bar tutup gelen terem biz bokurdagymyz goýberenak. Bizde garaşsyzlygam ýok, bizde bitaraplygam ýok. Garaşsyzlyk bar bolsa, bitaraplyk bar bolsa, ene şol hakimeti basyp alan jenaýatkar topar, halkymyzdan, döwletimizden garaşsyz, kanundan garaşsyz, şoňa korsan notyp. Ene bitarapym bolsa, olar şo bizim halkymyzyň baýlygyny hemme tarapy, çar tarapy dargadyp otyl. Men kidal men işim ýok diýip, men ýaşasam bolýar, tohum bilen diýip, ýaşuny bu dünýäde eşereti bilen ýaşap bir topar mahluk, jenaýetkar. Ne beýle saýtsak şuňaly ola şaryny, ýöne şu taýda başda aýdyrladyň bar şo. Ýani Orsiýadyň goşunyň täsiri
ya nahi bolur o beni Ukrayna çögüşünde men bidatlar gece günü diýerler oturandan aýdy. Ene şu gün kugun ya şu 7 ay bolup bar ya da 24'üne 7 ay bolýar. Orsiýadan Ukraina üstüne çalışadığını. Şonda şu 7 ayda basıp alan ähli territoriýasynyň bir bölegini hana 3 günde gaýtaryp bermä mejbur. Ola müňlerçe ýanky eskerleri ýanky wepat bolup ýene müňlerçe ýesir düşüp Ukraina oşunyna. Ene şeýle maskaraçylyk bir topara gaçyp gitdiler ýene Orsiýadyň territoriýasyna tarap ökçesin götürüp. Ene şular ýaly ýagdaýda Ukrainanyň ol ýeňje olaryň bize ma'lum ýa görnüp dursa, ol topragyny orýar birinciden. İkinciden o Ukrain halky olarda durnukluk bar, olarda mertligem bar. Olar bilýär watanyň gadyryny, geleceğin hatyrasyny olar janyny orta goýan. Türkmen ýenleri Orsiýetde olar ýaly motivasiýa ýok. Putin üçin jan berjek adam ýok. Ýöne Putin şu hödür edýän puly bar, aýlygy bar ýa örenine beriljek million rubly bar. Şoňa höwes edip bine gidýärleri bar da bir 4-5 sagy bolsa, ay bolýar şu ören pulyna bir galyn diýene bir 5 ýaş sartýan düşünje bar. Orsiýadyň şol gözi hem alkogolyň açylman oturan oglaryna kıýaşýan halkyň ine düşünjesi şoň ýa. Ine betbaşçylığım şu taýdan gelip çykdy. Bir Türkmen halky düşünjesi ýa aňsy ýa olumsuz ýa Orsiýadan kinem şey etdiler. Moskwadan 100 kilometr aňryk kersen ahyrpyndan şermenden. Her ýyly yüzlerçe müň çagy ýitirmediler. Hany bilen en atady.